Mehriban vatandaşlar, bizden her şugun Ahal vilayetinin Akbuğday etrafının Bokurda Ovasına mihmançılığa geldik hastaqiği. Belli yazıcımız, dramaturg, kino senarist, Yervendi lakam bilen tanalyan Ögödmürat, Berdmurat bilen maşgul olacağına mihmançılıkta. Siz bilýänsiňiz köpüňiz Atawatan Türkmenistan jurnalynyň ýakymly atlamalar rubrikasyna Yervendi aganyň täsirli, gyzykly hikaýalary ýygyder berilip dur. Mustaqlar tarapyndan gyzgyn teslenme tapyp kän jaňlar gelýär redaksiýa. Ine şuňam biz ýörüýte dörejilik toparmyz bilen şu Yervendi aganyň heme hal ýagdaýyny sorallyk geldik, hemem jahankeşde ýazyjynyň bir dünýä, uly dünýäden tiýagatlarynyň ýadyna galan ýatlamalarını, täsirli gurrunlaryny diňläp okuwçylara ýetirmek makul bildik. Salam Öwedmurat Yervendi aga. Sizi gurrundaşlygymyzda Yervendi aga diýip ýüzlenäýäli sebäbi siziň Berdmurat bolsaňyzam okuwçylaryň köpçüligi, köp okuwçylar sizi Öwedmurat aga, Yervendi aga diýip tanaýarlar. O ine ilki bilen şu mihmançylyga geldik, garşy alanyňyz üçin köp sag bolun. Şu Atawatan Türkmenistan jurnalymyzyň ýol başçylarynyň uly salamyny getirdik. Şamilam, Döwranam köp salam aýtdy. Onuň kärdeşimiz ýazyjy Çary Gellimrat Aýratyn Dogay salamy uratdy. Hacı Kakaliýew şahyrymyz Yervendi agaň ýanyň hökman salam aýdyň diýdiler. Sag bolsunlar. Boýnumda galmasyn salamy getirdik. Indi siziň özüňiz tiýagatçy ýazyjy hökmüne gatykän ýatlamalarynız bardyr. Şolar dogrusyny bir giňişleýin gurrun etmek üçin şu ýerde jemlendik. Öňürde siz özüňiz barada gyzgaçyk terjime halyňyzy telegorçylara ýetirseňiz, onda gurrundaşlygymy dowam etbereriz. Ay, menin bir üýtgesi adamda gumda doguldım. Hudaý galasy şu gumda da dünýeden giderin da. Şu owa mektebinde okuduk. Bir okan döwrümüz 2-nji ýyllykdy. Soň Aşgabatda internatda bolduk. Internatda okuw dowam etdirdik. Ýöne şu edebiýata men ýyr başladym da. Edebiýaty okuman men gaty ýyr dowam etdim. Ama şol atlarym näme bir nemelik edýänler de o arasda çağa duýgusy hemme begenler ýa. Uly dünýäni gördüm, kanyşda. Bu atlar gaty kän gözümasdy. Uly dünýäler, o dünýäniň uly ýazýan ýazgylarynyň akballary, şu tanymal adamlaryň akballary hende aza kän bir niwen goýar da. Ýani Italiýa, Ispaniýa, ol Meksika, bu Karadaky adam ýani Latin Amerikanski ýurtlar bar. Uruguay, ol başka bölük ýurtlarda. Şolaryň üstüne aýlandyk, gezdim. Şol dünýäniň şeýle iňçe ýerleriniň gowlatlary haýran galmy derejesinde demediýär. Ýani Gurudiýa bark galşymy ýani. Ýaşyny görde pikir et, ýamany görde şükür et diýär-de türkmeniň bir şeýle sözi bar. Dünýäniň gowy ýerleri bar, gowy zatlar eşitýän, gowy liberkler edýän, onuň sende bir hili bir nemelik galýar da şol zatlar hakynda. Men şu Nodal Dumbaza diýip Gürgenlerin bir belli ýazgysy bar. O belli ýazgysy Nodal Dumbaza. Soň mazaryna ziyaratça gidişim hakkında aýdaýyn. Şondaky bir hili şoluň bolşularynda uly millilikmi, ay nähil düşündüň düşünäme de halkyň şol öz ýazgysyna bolan uly hormaty gördüm-de. Ol ýöne däl, ol gaty iňçe zat ol. Ne aýtjak bolýan adam entek saýuz bardy. Saýuz entek dağaýmanly, ýöne dağajak bolyp durdy da saýuz. Ona gitmek hem cebindeki pulumu karşı sanaýardım. O taýynyň transporty gymmatmyka, ya iýbilçi gymmatmyka, birden onuň ýatmaly bolaýpym nähili orka ol bulatlar, ay kän sanap ahyry Tbilisi'ye uçan hamaryot bilen git bardym men Tbilisi'ye sagaman. Onu baramdan soň Angrek şol neme çykdyk bolýan ine biziň takliflerimiz ýaly ol hojalyk nemeler bar da maşinler bar. On meni gördüler ýa bir del adamdym bildiler. Men başga neme diýimi tarady bildiler. Onu biri birileri bilen ýarym orsça, ýarym gürdiňçe hene gatyladylar. Onu kim aýtdy? Ay men näde sizde Kuranyň depesindäki iň ul arşany görkezdi. Kura olaň derýalary, Kura derýalary bar. Ay kim aýtdy? Sen musulman bolsaň diýdi,
Mertik kalasında dedi, Celalettin'in dedi, sonra dırmasıp çıkan yerini, Gürdüğün toprağını basıp alan yerini görködeyin dedi. O Mertik kalasını ben görmedim, yani bir kaya diye de adam çıkarıyarlar ya, yani Celalettin sonra çıkıp bilipler. Şu Gürcüler özlerinin nemelerine, aydanlarına şey diye, Gürdüğün toprağı diye, baş eğmeli toprak değil diye, yani Celalettin yalı diye, Tungot ursuzcusu olan son diye de, kat yoktu ursuz olan son çıkıp diye sonra yendi diye de, bizim nememiz aldı diye. Yani özlerini hormatlamak bilen, başka halkın nemesinin katı yok orada koyarlar düşünüyor musun? Ay ondan beyleki ait bir şotayda, kendi yıllardır tamar deyip bir sapatsa denan mı olun? Men neydi tamaran iyiliğini görkülüyorum dedi. Yürün pulun kendi olsa bu diye deyip de. Ondan ben onu ayttım ben sonunda. Dene bir şey etti. Ay eğnindeki sen bir özümü diye adam ya bir nesme ne değerliydi. Eğnindeki kurtkana dedi. Ay gününe gelip bir adamın nemesine beni diyerdiydi. Ayağındaki kuşum dedi, çalışmalı bir vakit bolup da hepimiz yurdumuz yağsıllıydı. Ben yurduma da kuşçudan geldi bilmeyen dedi. Ay arada onun ne için gelen ayttım ben ona. Ben dedim şu Nodar'ın bazarını görmeye geldim dedim oraya. Son neydi şeyle dedi. Onun özler çayttı. Bazılar giyiştirdiler, Gürdüğün dibine vardı, onu bir şu maşinin bir könüce maşinin kapotunu çıktı da etti. Eğer şu dedi, Nador'un görmeyene, mazarını görmeyene gelen mi olsa dedi. Ödüm sokakçılıkta dedi, gör dedi, o ayağını teyze koğuşarmanlarda şu mazarı görüyün deyip, ulu hormat bilen gelipler. Men şunu muhtak edecek dedi. Yani barmalı yer mi eski yer var, veyin nilen yer. Onun beylekler aytti yok, men gidecek dedi, men maşinim teyze dedi. Ay karar her kim şol, şuna bir hil tolgunma karşıladı da sonra Gürdüğünleri. Men şondan millilik dilen adamların şu öz yazısına olan hormatın bir cay nime gördüm de, şun bir hili nimetlenen adam tolgunup durmur ya da. Onun bir könece maşine minnim, giyibi diyen, ilki bana gepir olan adam da giyibi diyen. Onu gidip uğradık böyle olaydı. Bizim barmalı yerimiz dedi, esli vardı olsa dedi. Men önünden bir zapravk edeyim neydi. Ay benim buraya dedi, bir zapravk et dedim. Apardım zapravka şu butkocuktan on, şu kellesini tuttuğun, uğru kayıkalık buluverdi. Onun benim maşinenin üstümde bardım, ne hemen nemesi dedim, on karşısı, ünüm nemesi, bergisi var ekan şu zapravka. Yani yine de şu bergi, ödü kireyecip veren şu prol. Yani özmedi adam da kireye çıkıyorum. Siyaset benim işi yok, başka yazcılık benim işi yok. O şöyle bergisi var eken, sonra bermeyendir. Onun ben ayttım, gibi dedim, ben töleyeyim, zapravkan pulunu dedim, iyini uğurluk geldi de, koy otur dedi. Ben hem muhtak edecek dedim dedi. Onun bağışla dost dedi, şu günler kirey olan ok dedi. Ben şulara ögün bergim var dedi. Kalk mutta dedi, men Gürcüler yarlıydı. Verecek mi onun bergisini? Bir kireyin bulayım vardı. Ay ondan yola düştük. Gidip barıyaz, hemen bir Tbilisi, bir kovadan yurtta kovuyor. Ondan nemeni, benim damışıp parmağın bir hillere koyup, gibi sen dedim, Nodar'ın hem kitaplarını okudum, eserlerini dedim. Ona ayıttı da, ay, onun gürleşleri bir hile, Mama Külnüs derlerdi. Mama Külnüs ben kitabı okamak, yiğreniyen kitabı okudum, okuyum geliyor dedi. Yatıveriyen dedi. Onda sen Nodar'ı gördün mü? Diyirken dedim. Ay o da dedi, o tarih yıllarda, rahatlarda çıkış ederdi, sonunu görüyordum. O adam kan görüm okuydu. Onda sen de ne hile yürüğünde dedim, sürekli nimelik yatır dedim de, eserini okumadık buradan, yüzünü görmedik buradan, atın bir yürüğündeki Nodar'a bunun sevgim demeden neydi. Ay onu gidip barayan maşinimi sakladı böyle. İcan gururun ne geldi? Yekece Gürcü dedi, 5 milyon Gürcü'nü dünya tanıttı dedi. Nene ondan ben Gürcü olup dedi, memnun o dedi, kovulmayın neydi. Görüyor musun? Yekece Gürcü, 5 milyon Gürcü'nü ulu dünya tanıttı dedi. Ben Gürcü'm, ben onu kovulman kime kovulayın neydi. Şuraya, hani sonra bir hil boldum da şulun iyem kime muhtak edecek diye aktilecek kerem şu aeroporttan beylek bir esli var. O tak nime deryalar öden bergide oturun şu opor. Yani şu deydi. Hemmeden benim akitecek diye oturdu.
Onun aytdı, dost dedi, üyümüze soğulurlu dedi. Benim ne düşündüm? Ay köp vaktin mer dedi, ayarmın dedi. Men yılgıranını göremok dedi. Onun dedi ne bir mihman geldi. Bu da yürütü nodarın madarını görmene gelipdir. Öz jüsüne, öz hasabına dedim. Yılgırar dedi. O şoň begenip yılgırar dedi. Ondan soň dedi Gürzi'nin bir milli nahar var da Haçapuri diye. Haçapuri neydi? Gürzi'nin anının içinde ondan o bir şey yani yok dedi. Sonra soğulurluydu on. Ay gibi dedim. Men yürüyte geleyim sana dedim. Yani bu abratım İzmir'de bildirmem var. Vaktim ekstra bolor barıp gelecek bolsak vakit. Bol git bilmedim de. Yani son İzmir'de Gürzi'ne de son bar bilmedim. Bağışlar da giyben beni bağışlasın da. Ay onun esli yürüdük. Yürüdük bunun bir daşına var. Şeyde aknimiz aylanan, radaylanan bir madar yatıyor. Bu maşin taklattı. Yani madarın denine durup ölçü çokununu ifade etti. Onun yine minnükte yine yüreğe uğradık. Gibi kim bu yatağın dedim. Ay bu dedi o oğlun neydi? Öyle yaşam orada iyi kalır dedi. Benim ne gibi iyi kalır dedim. Hep o taraftaki her bir bolyan rahat var. Men için, yazıcı için kalıkkadılar şöyle neme bolyan rahat dedim. Ay dedi okul dedi bir beti iş ediptir oraya neydi? Men şonu terbiyle bilmedim ne için okutsamam deyip özünü etti. Bak kıyınanmam hemen şoň bir hili şu adamdan bir hili kanına bir nimeliğin bardığına bir begenýänna şinýärmi? Özüň bilip dursan da okuçun beti iş etti deyip molumlarken nimelik etmeýärdi. Şoň namys edip edýärdi. Ay onun ahırı barjak, yani barmal yerimizde. Ken uğurlar bar eken, da eken. Onun barjak olan bir oğlun, bir yıl akıllı yukarakar oğlun, daşından belirliyor. Yeter manglayını da bir çoğduğum yerinde de zug vaktası var. Yani yaş oğlu. Yani zug vaktası var. Onun kaptanına bir fumkanı atıptırdı, şu fumkadan birin perrokamı diyali. Bir DNA çıkarıyordu, yani madarın üstüne yapıyor, bir kuşlar var, bir göğürçüne mengres. O tane kuştur da bu. Şular bir yani oğlunun eğinine miniye, kellesine miniye, ay hem bir gün iki günün der, yani öğrenişiptir. Madarın üstüne ne diye, var diye. Onun yani benim gelen adam tanıyan eken gibi ol oğlunun adı Saso dedi. Yung dedi, notar vartına dedi. On yazyan eserlerini okanla dedi, bu oğlunun dedi, Qoğut dedi, kellesi Qoğut dedi. Nem dedi, nodarça yarayan olmanın son kelle yine bulostu dedi, beylek yazar dedi, nime olmanın. Sonra on eserin okan varsa kelle dedi. Onun ben şu Saso bilen gürleşetim geldi de, Saso dedim, sen nime diyen, ne için böyle DNA alıpsın, buların madarın üstüne tepiyen, bunun kuşlar çok kolay, neme dedim, biliyor musun dedi, nodar dedi, kuşların sesini koğuruyat dedi. Onun yatır kadar dedi, kuşların sesini alıp dedi, sonun sesini iştinip dedi. O öyle mayi eken, özme beliyen ingorit pulumun kallayarına değen alıp dedi, şuna tepiyen dedi. O akılına sakacak zat derler gayrım, düşünüyor musun? Onun akı edilyen, aydılyan zatları. O vaziyeni, o fiileri, hormotu, görüyor musun? O tadı, yani ola bir şapıyor, bir öz gününe gelip veren adam da, o da bir değerli oğlun, emmesi şu halkın oğurun yazısına olur hormat da, ulu hormat. O ben beyle vardı, katken dünyada dünyanı görenim olsun, beyle hemen göremem. Onun arkadaşlar kat interesinde. Onun bolyan zatları, kakbutta benim için var ya, notarın kağırlık giden hikayeleri yağırlar. Sonra yazmanın kağırlık giden hikayeleri. Ay onun akşam, kayıttık ilimde. Yok o kayıtmak. Onun şeyde gürünleşip durdum bunun Kara Volga geldi. Kara Volga'dan o kara şineli, yani kara şilyapalı bir adam düştü. O devirler Kara Volga minerdirdi, sayı devirler. Düştü de yani bir çüşü aragallı, eline de 200 gramlık ıslıkan var. Gelip yani madarın başına geldi de, nodarın başına geldi, 200 gramlık ıslıkan araktan pöre deyip, onun başı ucunu yere koydu yanka. Yine 200 gramlık yine doldurdu, onun başına çekti.
Ine adamdan bir hili o bolsundan sol egneşinden wolu mümkünsinden bir korku atışıklı hormat bilen herediye mayın çenem kalıklı. Bunu her bir bolyanlar kalıklı kişinin toprağına düşünemeyin. Onun yüzüne aşağılarla da gürledi. Adamlar dedi. Şu yaktan dedi bütün Gruziyanın kuvancı dedi. Benim şehrin meyeri dedi. Düşünemeyin. Şehrin meyeri barıp özünün son aydık kaydıyadı. Özünün şeyle bütün Gruziyanın kuvancı dedi. Ay men ondan ara tapayım bir nemem ustada bir şul bolyan rahatlar yönü men interpelimi vurdu. Gözüm görüyor. Eğer bir aydan olsa men ananardım. Ya da kıyınlık bilen ananardım. Bu vaktlar olsa öz gözüm bilen gördüğümde. Onun kayıttık yerine gibi bilen hoşlaştım. Ay oğlun yumuşak oğlun eken yılgarıp durdu. O şöyle. Onu Indi samaryodun uçmanda da vaqt var. Indi İzmir'e qaytmanlar. Onu otayda daşarda bir ullukan ağaç göğür otuyor. Ağacın qaşağında iskemeyki var. Benim onun samaryoda vaqtım var deyip soň üstüne qaraşıp oturuyorum. İki tane yaşlı gürcü adamsı bir da içi oturuyorlar. Özlerim açıkça piyan rakyarı daşının şeyle seyrediğinde de neme diye. Onun katı qarraptırlar. Eşiklerden bir neme rakyarı. Onun bir ay diye şato diye minne toprağı yigreneyen diye toprağı diye sebep gör diye minne hili yağda yatarlı diye minne ne üy var ne üyler var diye bağda çağda yok diye şulatlar diye minne gör toprak beni şeyle yağda yatarlı diye de beylekim onu kucaklaya vakt diye menem diye senyalı yağdaydı diye menem diye şeyle ediyen ne şu David Kuruca nälet bolsun. David Kurucu o irde gurda ular Urartu sarstı Urartu diye de yani bütün ulu nebe bolun ya da imperiya bolun. İlkinci korona adam şotada padşah şotada David Kuruca diye nälet bolsun. Ay diýerler de yönü diye dostan diye men şoň diye bar günäsin geçýän diýdi. O da näme üçin diye nodar dünýä beren üçin diýdi. Stoprong nodar dünýä beren üçin diýdi. Yeni yadıcak. O yeni şu yadıcak bolun hormat görýärmi şuň her bir hil üýtgüsü adam bir ekrana bir oturun birini bir qarry düşünýärmi? O beýletinde bir taklitçilik bilen oğlun, o şäherin meri, o saso bir akly ýukarak oğlun. Şunun hemmesinin öz ýazysyna bolan hormaty bar. Ol kağıda fagdyryp bilmeýän. Düşünýärmi? Men şunu ziyaret diýen ýaly hikaye yazdım yazmadyny. Ýöne men hikayamda şu aýdan rahatlanmy o aýdy bilmedim mikam diýenler. Ne hep bolsa ol nime ahal nime durmuşda onu okak görürsün. Berer men Atatürkmen tanı o hikayem bolmany. Nime sözüňizi bölýär ýerden taga şu. Siziň hikaýalaryňyz ne Atawatan Türkmenistan jurnalynyň ýakymly atlamalary rubrikasyna gowy täsirli hikaýalaryňyz çykyp dur ýygy gider çykyş etýän şu hikaýanyň okujylaryň göwünden turmak üçin, täsirli bolmak üçin syry nämede? Yo nimede gaýrym hikaye yazmak diýilen zat bar. Hikaye yazmak diýilen zat ilki adam gowgudan erweden tapawudyny bilmeli. Gowgudan erweden tapawudyny bilmesen bilmerdin. İkinciden hem seni duýgu gerek. Duýgu gerek. Ondan sende surat keşlik gerek. Yani hikaýany ine şu atın okuyan bolsaň bilýänler, Sehralar intek arzu hıyarından doğru saplanmadı. Gıyriyalı uyurcan terediyerdi diýerdi. Sen şoň suratını çekip bilmeli. Düşünem obamızın en sonku demi balıtan seçtirili diýilýär. 200 diýilen da. So sen hem sende duýugyň güýçli bolmaly. Ýa-ki hikaýany hikaye edýän ýürek güýçlüligi gerek. Yürekse hikaye edýän ýürek bar. Ondan bunu çeper beýan etmek gerek de. Düşünýärmi? Ol adam öýdi bilmeden bir çene var ýany eken. Ana şu öýd çene, şu çene baranna onuň Allah berjek bolsa iýli bir güji berýän eken. Düşünýärmi? Bu hikaye diýilen, ýazgy diýilen zat ömrüň bereni diýen zat, ulu zat bu. Ýöne ýüregiň bilen ýapyşmaly. Owa, ine şol diýjek bolýan zatymda. Nerven daga siz arada janlaşyp dursaýyny hälsinde Halipe hukmundan şonu siziň hikaýaňyz esasyna Gyzyl Kurty filmi suraty düşürildi. Bu film hem dünýä ýurtlarynyň en çemesine bayrakly orlary eýeledi.
Şu Kızıl Kurt'ta filmin edebiyat adını yazmaňyza sebäp bolan zatlar hakynda gurrun bersäňiz, şu döreýiş hakynda gurrun bersäňiz. Näme diýip soňky bir döwürler bar. Ine bir bir fizik ederli boldum da. Ha, o. Ona ýazgalan köpsini men diktok edýän. Ha. Onu derdi Telefon arkaly. Telefon arkaly diktok edýän. Atamra gowy ýollas. Gowy adam. O menem onu käçe bir iýe näýäne men şu bolmurdy, bolmurýaly etmesem ýüregime arza gelmän dur bolýar bolupdyr ýa-da. Ýöne dogry aýtmak gerek. Duýgular menki, ýazgalar menki. Ýöne atamrat bolmasa men şularlar ýazpam bilmedim, iýle gule ýetirmem bilmedim. 85% 90% atamradyň Hotada iyi ulla o. O senaryanı men yazdım. Men yazgalan hemmesi men lazım. Yani atamlarda eğetin havarını eylek geçer, yukarıyın aşağı geçer, aşağı yukarı geçer deyip durun. O da şu esir solatları yerine getiriyor. Solatları etecek buraya da. Atamradın ömür ulu bolsun, uzun bolsun. O Uzak aralykda ýerbende saglygyň bolmasa ot bolsaňam ýanyp bilmeýän. Ne atamra dağın aýratyn beýikligini mene şonda görýän. Bir türkmene şoň ýaly beýik sungaty miras bolmak ana hormat goýýar, hormat goýýar. Ýazylýan zatlara hormat goýýar. Onuň şol öz başyna ýazmak, öz istigin, öz ýüzüň bolup ýazmak ulha, ulu zatlar. Düşünýärmi? Şol zatlary aýratyn gowy onuň şu türkmeni begendirmek üçin erki özü geldi o öz men ýanyma. Benim hekaýe ýazmany öwrenjek zat diýdi. Soňra bir ýoldaş ediler ýaly bol gowy ulanma bir hili zamana dosa tapmak kyn on elini gasar ýaly arak ýoldaşam tapyp bolanaga. Düşünýärmi? Onuň özü öwrenjek zat etjek, nemetjek boldy zat etdi bir hoşgulykly äpir gowy ulan. Onun benim soňa pesat etdir uğradım ýazan rahatlanmy. Ay şeýitde bir asnaşak gitdi ne? Bir 5-6 ýyl berdim Türkeşpör bolyn. Men ondan hiç bir minus tarabyny göremok da. Käte öýdäý diýe agam näme ýazarly, näme diýdi. Ay menim ondan soňa görä otyr, ýazy otyr. Bir adam diýen näme bunu ýazmak üçin bir gatken okumaly. Bolmursunam kän okumaly. Onun gatken zatlar bilmeli. Onu oturuyorum, yine sulatlar yadayım, sulatlar edeyim, ne pikirin diýsen, ona şeýle başlap demedil verirlerdi. Sizin döröjçülüğünüz, umuman döröjçülükde bolsun, haýsy gurballanyda öz ýoluny goýmak diýilen bir düşünje bar da, iň gerekli zat. Iň uly zat o, uly zat. Şolar bar da. Bir tätin, bir tiýakatçy ýok. Öz ýoluny goýmak diýilen zat bar. Öz ýoluny goýmak diýilen zat, ol daşary ýurtda şoňa beýjay uly baha berýärler. Sebäp jany tebigaty sen özüňe boyun eýdiren adam hata edýärler. Dünýäniň ýollary kände, uly ýollar bar. Senem öz ýoluň bolýar-da şoň içinde de. Jany tebigaty özüne boyun eýdiren adam hata edýärler şol nimedilerine, ýazarlarna. Şol ýazmazdan öňürti şol suratyny çekip görýän dersen, islerlik bar hakynda ýazanda sen öňürti soň bir emine miňretmäli süýje edip almaly. Iň soňunda hekaýe diýilen zat bar ýazanda. Muny şu hekaýany hekaýe edýän ýürek gerek. Şu ýürek afkansyz bolmasyn, güýçli bolsun, adamlaryň garaşmaýan dägdeýine bolsun, ýürek. Şeyle gordu. İkincidenim yaman süýje dilin gerek. Birine şu gumda öňüne beselmez, kän peýda edipdir da bizde bir türkmençe dilimiz bar da düşünýärmi? Ýene şo gerek. Ondan gelenem ýa suratkeşlik gerekdi. Suratkeşlik gerek o. Ay goja ýylgardy diýsen bolýar. Emma ýöne gojanyň ýylgarmak diýilen zat ýat bolan ýüzünde çaraja ýagtylyp görünür diýsen, eýamol başga hili bolýar. O hekaýaň nimesi bolýar-da. A bizde şu wagtdan tügüleme harp ýazylymydan kän, bir ýaş ýazylymydan ýemet gelýänler kän, düşünýärmi? Şonu bulardy şo ýetenokda. Suratkeşlik ära wapse ýok denýär. Suratkeşlik ýok denýärler. Düşünýärmi? Şo zatlar bolmasa gün beýan edýärler. Kolhoz başlygy ýüzüne aşak salyp gelşine kantoruna gelende duýmanaly. Ine şeýle söz başlar bilenler, başlar nime diýdi. Onuň ýanky at meselesi bar. Hekaýa at goýmak meselesi bar. Hiç taşyn günümel zat etmeler. Günümel de gaziýetiň iyisi. Günümel ol
nimelige diye nimelikler boluyor da. Tamam. Düşünüyor musun? O hikayen adı o filosofически koy bilsene haf koy. Düşünüyor musun? Tamam. Koyup bilmesen son koyacak bolmalı. O bir doktor gıyır hakkında biraz yazacak bolsan Lokman gıyır tez başı koymalılar da. Düşünüyor musun? Ya bir başka bir zat değilsen, sodat değilsen, o eğer bu mal adamlar katı ıncık. Incıkam derler, onu okun doğru. Şimdi söz başını okuyarlar, sonra bir avdası, öğrenmem şeyle olunda. Ben boydanmasa okap götüremeyim, o kâbir avtorunu okuyan, bulacak yağla diyen olun. O da şeyin diyenin değeri var ya da. Sizin hikayelerinizdin söz başını okandan eýen birinci bilene näme üçin toğra gyda çykýar okujuda. O şeyle bolmalı. İkinciden hem şol hikayelerinizi okuyan ol hökman näme üçindir men özümde şeýle ýerben tagan öýdük barlar diýdirýär. Näme edenke? Ene ýatsam okarlar mı diýen hikaýaňyz? Ha, yapsam okarlar mı? Belki de Amerika durmuş söylemem. Amerika durmuş söylemem bağlayıp yazdım. Kanaysa onu koy, özümüm o gördüm. O bir Avrupa stilinde yedilen, rahat edilen, yazılan. Ay düşünüyor musun? Durmuşlar gayrın. Düşünüyor musun? Adam değilen, hikayen verin durmuşlar şeylerinde. Düşünüyor musun? Mesela teatrlıkta Margarita deyip derdim ben. Sonra etek okuculara yayranlar. Şu da. Ama hikayen öyle adamlar fikirlenir çok oluyor da. Durmuş mecbur ediyor şu hikayen kayıp kaçamamını durmuş mecbur ediyor bir yazıcı kefelliğe de. Kefelliğe o pul vererek oluyor. Ama derman değilinde dünyanın yüzüne kımmat zaten. Derman o. Onun özünün şu eden azabını bir çalarak oğlunlukta sanat görün bir yerine diye men niye yememin diye adımın aşağına sen koyuyun niye sen bana derman alıp ver diye de o dermanım günle bir tanesini atmalı 360 yaş günah yasa diyen de öyle yanına ne diye de. O da Bolya diye sonumay diye men adımı diye kitabın yok ortasına koy diye. Yoksam diye iyiler diye men yalandır öğretmedi diye de. Onun Bolya diye de hikayen kim okan burada bilenler. Onun orayı diye men o tarzda var ya onun ben yazanlardım avtorski yani içinde ödüm gelir yani ne düşünüyor musun? O içinde ödüm var. O biri ay men soyuyor saylavalında bana kırıklı görünüyor. İçinde ödüm var bu gibi onun. Homay diye yok diye fevda edecek buradan gel fevda edelim diye. Kengam adın ayrılsın dinge sotayda diye men adım dursun diye. Onu ürmüllerle o da. İnsanın Bolya diye de. Onu dırla oluyor. Onun bütün ömründeki yalan nimetini ona veriyor da bir yıl yaşamak için. Yaşalan bir gün. Artık yaşalan bir gün. Ay onun hemmesinin anırsında bir rahat yatıyor. Adamın yüreğini kovalayan rahat yatıyor. Şu hikayeleriniz okap bolyan da var ya, bir güllava deneyeli oturuyan da şu hakkında fikir edip. O şeyle hem olmalı. Şöyle bir qow aydımı dinleýäňde şoňa täsir eden hiňlen gedilýär ene aşganada boldy. Idil siziň eserleriniz okulanyna şoň ýaly täsiri bar, güýçlüligi, olam duýga baýlygy. O şeyle bolmaly. Şu adamlaryň ýüregine gir bilmejek bolsaň, ýüregini gowdurlaryny salmajak bolsaň, o bolmaýar ahir. Bizde käme ýazýan. Yani şo diýdi, ilgi bilýäni az. Dogry. Ýermen taga şu ýerde ýene bir sualym bar, ine Halipa netip bolsa geljek gel Magtymul Pragynyň 300 ýyllygy uludan toýlanjak. Netidem dünýäni geden tiýahatçy ýazyjy. Şu Magtymul Prag hakkında özgü ýurtlaryň halklaryň bilen bagly, soňky pikir garaýşy bilen bagly bir käbir pursatlar ýadymyza düşdi. Şular hakkında da gurrun berseňiz. Magtymul Prag bilen bar, Magtymula çemileşmek gorkýan Magtymula çemileşmek. Hem men şol bir İtalyan inetiniň bir aýdyn sözi bar. Hem şol meni pikirlendirdi. Ýöne näme diýen bir hili adam diýilen zat insanyň bir hili nime diýen gelýär. Men Magtymul hakynda senariýa ýazdym. Hagaman bolsa onu şu Türkmenistanyň halk artysy o Magtymul adynyň Bayran eýeti Täş Mehmet Gölüp onu demez düşürmekçi. Kino düşürmekçi.
Kinonun bir üýtgeçik yeri bar. Sebäp saýuz döwrüm, soňky döwürlere Magtymul hakynda teatram kän, ýa-ni kinolaram kän, eserlerim kän. On soň bir üýtgeçik yeri, meňe Russiýany aldyran zat bar da. Şo ýekeji ýerde de Magtymuluň ady ýok, Meňliň ady ýok, Döwlet Mähmet Azadyň ady ýok. Şu ýa otaýda Magtymuluň ýekeji gosgozam ýok. Däli şu Magtymuluň ady ýok, Magtymulu hakynda eser ýazmak. Bu bir üýtgeçik perýod. Men özümçe şeýle bolup görünýär. Şo diýdi. Indi galandan Hudaý bilýär, belki Ýa-ni bir sözüňizi aýtdyňyz, Ispaniýaly enäniň Italiýaly enäniň bir Magtymula bilen bagly bir aýdan pursadymy, şonu näme diýjek bolýar? Näme? Ýa-ni men Rimde bolumda, maňa bir näme yaran bir zat bar. Ýa-ni uly plazma diýerler-de meýdança. Şu meýdançada bir her renkli iskameykeler var, oturuşlar var. Ondan şu oturuşlar adamlar ýygnap oturýar, on ýerden çykan ýary etdetilje oglanlar ki arabalarını tirkeşdirip gelýärler, sürüp gelýärler. Onun içinde de her kitap var. Yani onu şöyle paylaşıyorlar, ay senior sen hemen okazın geliyor, Balzac okazın geliyor, Amadou okazın geliyor mu? Ya Hamunge okazın geliyor, Dale Carnegie gelmiyor ya da şu İspanyolların okazın yapışı kitaplar çizip koyup gidiyor. Kim ona ünlüsüyor ya, kim ona nimet olmuyor. Yani köp adam sonra eline alıp okuyor da. Onun vatanlıyla razı adam daşından hem seyretlesin geliyor da. Vatanın hakkında adamların neyli fikrini bilesin geliyor. Onun için Arabalıcı oğlunun bir yerine aittim. Sizde dedim, Günnoğur'un eseri yok mu dedim. Sizde yok da Avrupa'nı, şu Nemeni bilýäňim dedim. Yok, var dedi. Yani üýümizde de dedi. Ona şey deydi, yazıyını verdi yankı. Birazcık sayıktan sonra öwürlük geldi. Geldi eline kitap var, bir küçücük sadece kitap eken. Yani kitabın yüzüne yalın çavıraptır. Kitabın yüzüne bir yalın çavıraptır da. Onun öyle mühünü yani, ay dedi, senior dedi, ben dedi, kitabın dedi, yüzü bir yeri yanayt dedi. Yönü dedi, sayfalar yerindedir dedi. Görsen Magtymuluň İngiliz diline bir wagt çap edilen, İngiliz diline perewod edilen goskutlar, hosarym görenýär boldum ben Magtymuluň bap o ýerde görüp onun näme üçin kitabın yüzüne beýle boldu diýsem, şu enem okuýardym onu neydi? Uğur okuýat dedi. Onun şu enemi ýaşaýanda jaý dedi, gazan dedi, otlandy dedi. Sonra enem dedi, öz elini ýakdyranam bolsa dedi, o kitabı haras etdi, ýaktyrmaly dedi. Şu diýdi. Indi o menne bir piçleýän döre uğratdan ýankyn göreňmi ol ete durmuşyň bir gaty rekka bolup biljek zatlar, başga bir ýer bolmasa öýüň içinden başga bir gymmadyrak zatlar ýa başga bir zatlar ýatdym. Magtymuluň kitaby, o şeýle alyp çykanlar. Onuň eneň Magtymul hakynda näme aýdar dedi. Ondan sonra näme dedi? Magtymulu dedi, ayağı dedi, yere basıp, ayağını dedi, yere basıp yürüyen adam dedi, Magtymul hakynda zat aýdy bilmez dedi. Magtymula baha vermek üçin dedi, yerden ýokarrakda gezilir, yerden ýokardy, ayağın yerden üzüňe bolmaly, gara yerden neydi derek, düşünýärmi? Göreňmi, men kän kitap okudum Magtymul hakynda, kän ýazanlar okudum, ýene ýekeje bir şo pikir ýok. Düşünýärmi? Kim Magtymulu meňliğini alypdyr diýä, kim Magtymulu içi ýaşapdyr diýä, ýeni bir plan diýä, şoň goşgulary. Bizde goýulan kinolar, nimelerem, näme diýeli, beýlemiz Buhara, beýlemiz İran, ile bir şondan nalapdyr, ay garyp sen aglama şiirdek bolar sen. Goşgulaň arkaly ýa-ni kino açjak bolýardy. Goşgar arkaly. O kat şoňuna düşmeýär, dogry aýtdyň, düşünýärmi sen? Haýy döwrüm bir dähliýden Magtymulu bolmady o. Häzirim gaty beýle ýok. Onuň her kismine gelýär. Şoň Magtymuluň ýadan ssenariýamyzda Atamurat bilen bile. Ýadan ssenariýamyzda şo Magtymuluň ady ýok. Meňle matnaşypdy, Döwlet Mähmet Azadyň bar, ýeni ýerde bardy. Şolaň adlary ýok. Hiç üňki adamlaryň ady ýok da. Ýöne şeýle bolup geçki diýerdi. O. Ödem waka men hemmesini gurrun bermäýin. Waka Hindistan'da bolup geçýär. Ýani bolýan waka Hindistan'da bolup geçýär. Magtymuluň Hindistan hakynda 27 sany goşgasy bar.
Şu wagtda sen näme Hindistan hakkında beýlekär goşgýarlygy, Hindistany höwet edenligi, goşgýan hiç kim açanok. O orar ýagbyr nerese bir aýdypdyr, ay ýüregi gatyp gidipdir diýerdi. Adamyň ýüregi gysdylar. Ýöne men ýüregim mutýa Hindistana bilemokda. Ay men şunu özüm öwrüm etdim de muny Tagaman bolup. Her ýerde ölçemeleş. Herkim öz pikir garaşy. Ýöne gorkýanam dogry aýtsam. Sebäp baktym diýlen herke görýän İtalyan enesiniň aýdan sözüni. Ayagyny ýere basyp duran adam baktym ol hakynda ýazy bilmez diýerde. Bu çoň söz gaty dogry bolmak mümkin. Düşünýärmi? Ay dogrydyr. Sebäp ol eneler ýalysmaýarlar. Hem berde de ene bolýarlar. Onuň ýüregim atyklap barýar o jagat oglundan başga näme aýtdy ene diýdim de. Onuň bula aýtdy. Nime ýanky diýdi Magtumuly diýdi kitaby diýdi. Bu diýdi ýaşaýşa çagyrýan kitap diýdi. Ýete nime biriň diýdi, nime ämri ýaly diýdi, biriň ýaşaýşa çagyrýan olarda bir nime bardy. Şoň näme şoň ady İngilizce'de zlata oyuluyada İngilizce demedi. Yani şu ağacın adı var. Zeytun ağacı. O tarzda şu mekanla zeytun demedi. Onun bir kuatlar kol çılar ya ki erimi basıp alıyor. Erim basıp alanlardan 3 yıldan sonra öwürlük geliyor onun. Bazı kara kuyuk bolup yatır bunu dine şu zeytun ağacı güllep adamlar gelin. Yaşayış var deyip son çağırıyor ne sonra orada son zeytun ağacına bir Sivetoy hökümünde qarap hemme qoğlatlarını şu zeytun ağacının yapraklarını ölçerlerdi. Magtumulyň diýdi adamlaryň ruhuny gallyrp söýle diýdi. Ýaşaýsa çağır ýa diýdi. Ay men ýüregim atyp barýar bu diýen zatlary. Görýärmi? Nähili nemelik edýär. Hawa. Ondan ýene näme diýdim de. Ýene haklar bilmän, ýene eneň näme aýtdy? Aýtsana. Däl qara galpak kılja oran. Onun oturdu başka işler aýtmady diýdi. Soňra pikirlerini de bu ýene bir zat diýdi. O näme diýdi? Magtumuly İtalyandan kowraýan bolsa diýdi. Görýärmi? Dünýä ýüzüne Magtumuly o dünýäniňki diýdim menem spasiýal o dünýäniň oglulydy. Bütün hemme ýurdu ogly. Soň sen diýdim de şeýle otdan tuğdan Allahyny goraýanyp soň sendir diýdi. Umman bara gaýdym. Men onu ýazdym. Isabella diýip hikaye yazdım. Onu eğer şu Atavat'ın Türkmenistan bir beýekleşiklat aglan etse men ol hikaýany berjek. Sonra şu Magtumuly hakynda ýankılatlar ama başga da goglatlar var da. Neme diýen men kıskaca ýöden aýtyp berýän. Onun şodelli ay man çeýle dagylym. Şodelli ýagdaýlar, şodelli nemelikler bolup gelýär da bu dünýäň ýödüne bütün nemesine. Ýöne hormat goýulmagy bar. Ana Magtumuly görýän ahyren. O şu kinoda ýene bir gowsyda bar. Bir Magtumuly diýe şeýle wagt geler, mewrit geçer diýerdi. Diýe gör näçenin türkmeni diýe Magtumuly dünýä tanadar diýerdi. Her nime derýärdi da şo diýdi o. Umman gowlatlar hakynda kendi aýdylanatlar, kendi gow senariolar hakynda, gow nimelikler hakynda adam nimedi bermeliler şo. Diňe gowlatlary etmeliler. Nime siziň döreçiligiňiz bilen bagly. Elbetde daşary ýurtlarda tiýatda boljak bolsaň özge halkyň dilini bilmezligi mümkin däl. Ýöne siziň terjime eserleriňizden gaty şowly çykan diýip baha berýärler. Terjimeçilik bilen bagly nähile döreçilig? Yo, men terjime edem o. Men nime gowda, men ýöne şo ýazamda şu Ýewropaň ýazarşygyna ýazýan. Terjime ýok otda. Просто Ýewropa ýazaş istili bilen. O şonu ýazýanlar. Görýärmi? Şu daşary ýurt raýatlarynyň ady bilen bagly ýazylan terjime eser Olar şeýle bir gezek bir hili täsirliňem boldy. Şu gazetlaryň ýerine jurnaly. Surat diýip bir hikaye ýazdym. Aýna şonu ay bir hili şowly düşdi da o çykdy ýa-ki, demä çykdy. O şonu redaktor aýdypdyr, muny ýazanyň ady ýok diýipdir de. Muny ýazanyň ady ýokla diýipdir. Onu ýa-ki o bölüm erten maskala daýdy. Ene ýerbendi ýapdylar diýär onu.
Yok, sen kaçlık eterden tercüme ettir diye düşünüyor musun? Şu tora olan Çin O meselelerini so yağda nime diye derdi. So kapıtta tercüme edilen yani edip nime edilen. O tuğra tam katı o hikaye. O interes. On okudan koğda. Men tek derem onu ben bererim nime. Atavatın Türkmenistan'a. Yerven dağı şu atamra sağlık falan gurlosamızda bir zat aytıyata. O Murat Halipa metbuatda makalalar çıkan onun ertesi şeyler ruhu taydan ya coşsun el aydıma da hingleni veriyor diye de Hint aydımlar aytıyor, İngiliz aydımlarını aytıyor diye kurun veriyor da. Böyle yani sizin şol derecilükte bir ruhu taydan şol. Size ruhu velentlik bağışlayanlığı. Atavatan Türkmenistan jurnalına da iyi gider hikayeleriniz çıkıptır. Ona bir erken şol aydımlar dinlemeye. Nime de gayın, nime desene ilki her kim bir yazarşı var. Her kim yaz istili yolu var. Yani kitabı benimle şu an bir bu hikayenin detaylı yüreğimde canlandı var da bir heptere beğenip geliyor. Onu yazamdan sonra yeni beğenip geliyor. O kadar jurnala çıktı yeni beğenip geliyor. Yöne kesilse yaman nimelik oluyor da düşünüyorum. Kesilse ağlamaktan. Onun sonu şimdi ay katı bir demir görüyor da bir yüreğinde bir düşündürüp bulmayan bir beğen istiyor ya. Ulu beğen istiyor ya. Onun aydıma da kinglenen Atavatan Türkmenistan jurnalının ayrıtın bir tarafı var. Şu dürücülük adamlarını beğenirken tarafı yazıyan zatlanmaz erkin beyan edilir. Sen gözlep tapan maglumatlaryň okuja yetirmek isleýän zatlaryň ýoýmanjyk şu durşuna beriýär dip begenler. Indi hem şondan paýly bolup oturýarsyň. Her çykan hekaýaňda begenip oturýarsyň. Ondan sonra begenen günüň erteden Yerven dağı hükman aydıma hinglen diýerler-de ondan şey diýilen soň biz şolýanky. Aydıma da hinglenip berin diýip. Aydıma hinglen. Indi men ýene de şu nimäge gitmek boldum da men Amerikada ýaşarwagtym. Goňşym Hindi boldy. Mena ikinji etasda ýaşaýan, olaryň birinji etasda ýaşaýardy. Adamlaryň köpüsi Hindi aýdymy dinleýändirler. Ýöne Hindiniň hugdysyny dinleýän azlar. Düşünýärmi? O ýurtlara çykmasaň Hindiniň hugdy o bäbegini Allah oturan Hindi ýok da, düşünýärmi? Onuň daňy bolay yani şu komşumun şu bäbejigi vardı Uromes diyen. Bir yaşap yaşamadık. Sol ağlayadı turup. Şu ağlan vakti yani Banu ejeti. Banu son neme hudriyadi. Aşo hudriyadın meni qati qodoluna falyatta. Onun son için şu bäbejin yeni ağlarını islerdim. Şu Hindin nemeden hudriyadını dinlemek için nerede o. Ay olur bir hili halkta, olur bir hili bir aydıma da gelenine birine Balkan nemelemedin oblastımızın Kustep'te ayratin öğüt sesleri oluşayalı vardı. Onu şimdi bir katı anırdan. Benden bir yardım için açacak olayım diyor. Yankısın demeyin ne diyorlar. Sonra hudini de. Onu ne? Duruntu. Son yönü ben şu hudin beri nemesini Türkmence men bir hikayemde getirdim so hudin nemesini yani Hindi hudesi gibi yazan nememde. So şeyde diye de Gangor'un kenarını öğünü besen yani başkaları. Görür mükem yine belindin pesin, görür mükem yine giyin fekraların. Gangor'un kenarını dur işler mükem yine durnudan pesinler bir hili perivodu var da çok aydınlığı sonra. Son nemesini. Haydi. दोस्ती दोस्ती ना रहा प्यारा प्यारा दोस्त हाँ जिंदगी हमें दे रहा अतवार ना रहा अतवार ना रहा मर गो जहान मीमा दहन काते हैं आदखें ay kär wagtlara ýadymdan çykalaýar sana. Onuň Hindin ýygyny geçip bolma biz ýene özümizçe hinglenýär näme bolsa. So men ýene de
şu birra daýdaýyn gaýrym. Ene şu gerekli zat da şurada bir hili durbusun nemetinden dalildinden araçka bir iyile öwürleriň şu nemetiniň ýanky dünya birra beren adamlar hakynda gurrun geçecek bolýanlary bu nemetini. Bir wagt Ludwig 16-njy döwrü bar. Ýanky Fransiyada Ludwigler bolup geçenler. Sonra onuň gaty akylly aýaly bar eken soň. Onuň ýaş Ludwig'in yurt başına geçýärdi. Ýöne gowy tarapy aýalyny dinleýän eken. Onuň aýdya, plany diýe, François diýe, nädip diýe halkyň garynda çörek berip biler diýdi. Nädip diýe halky dolandyryp bolar. Kıyın ýagdaýda diye belli halky nimen baş tuturmaldym diye on. Sonra soň aýdan da birinji sana aýtjak zadym diye şu kadr meselesini yerine koy diye. Yerli yerine durdun birinci. İkincisi nem diye de halkın ruhunu kaldırır barra diye. Onun ruhunu neyle kaldırmalı diye de. Halk diye çörüksüz olmağı mümkün diye. Yani ruhunu kaldırmasan o beter nemeli eder diye. Sen niye bir zamak salır diye. Zamak kala demek. Kala bir nemen salır diye. Son içine de diye onu car çektirdi, ulu dünya diye. Kimde kim diye dünya barrak berip bilecek adam olsa diye, dünya barrak berip bilecek, o urkaçtı der. Berip bilecek adam olsa çağırışsak diye, şu diye hemen günü törgütün ver diye. Hemen diye azıcık pul ver diye. Sonra hemen erkinlik ver, ulu erkinlik diye. Yöne bir şey berip bilecek adam olsun diye de. O da ayağının diğerini ediye, onu sonu ediye de. Sonra kaldır meselelerini her kimin oňurjak yerini oýa. İkincisinden hem yankı diýen bir galan sallar ya da ona bütün dünya jar çektirýär. Kim dünya birler goýup gidibiljek bolsa, şol adamlara ile Fransa ýurdunda, Peren ýurdunda uly behişli durmuş garaşýar diýip barar. Ine o Michelangelo var, Mona Lisa'nın suratyny çeken. Leonardo da Vinci var. Onun başka da şotadaky Ýewropadaky bir hor gelip beren adamlar var. Yani memelikler var. Homer mi, belki Sokrat mi, köyün adamlar var da. Onlar diğerleri İtalyan adamları. Ondan sonra car çektiren son Arap yurtlarından var ya. Car çektiren son yankı Fransaya var ya. Fransaya var hani ulu dünyada ilgallara zatlar yap gidiyorlardı. Düşünüyor musun? Şu pikir gow pikir. Şu pikir gow pikir. Adam dünyada ilgallarmak ulu zatlar. Son nimen Amerika'nın köp adamlarının men ken nemelikler bilen duşup maslahatlaşýardym. Onun bar pikirleri dünyada ilgallarmak, şolatlar etmekde. Bizim ýurdumyzdan töweleme gow prezidentimiz var. Gowy dünya tanalýar, Türkmenistan ise dünya tanalýar, Türkmenistan ise nime diýilýär. Hokman ulu dünýäni der. Şu öz toprağımızın içinde de var bir zatlar goýup biljek adamlar var. Kim sungatdan goýup biler, kim edebiyattan goýup biler. Şol zatlary bir edip ýankyýaly günür çölgötün berjek diýse, belli bir nimeni bir alajak bir aýlyk diýse, etse ýöne dünya barrak goýup biljek adamlaryň pikirini etmeliler. Ol urup gaçýanlar da. Häzir ýazýan kan, ýöne çykýan ýok da. Ýazýan kan adam ýani. Ýöne biziň akylly halkymyz bar, biziň aslymyz akylly. Aňardan gaýdýan ýerimiz akylly, gönüllüğimiz akylly. Buň içinden ýene gaty adamlar çykaýmalylar, gaty akylly adamlar çykaýmalylar. Şeýse bilemok, bir edebiyata adamyň ruhuna ulu içeri womkan diýip bir hele pikir var da benim. Şutada men araçkada ýyla dolanary da bir nimeni görürüm bereýän, ýanky şo döwletden bir işten goýan bir gowlatlamyň görürüm etip berjek, gaýtjak bolýanlar. Şo Virginia diýip bir ştaty bar, şoňa gidip barýardym. Onuň howa garanqyrady, indi ýatmasam boljak gärle. Onuň o taýda şo Gazetesine barsan, şu gazetenin kaptanına kap nimeden var. Yani nahar restoranlarım vardı. Onun yer aldım, rahat aldım da yani restoranları çürüğü yayınlaysam.
Oturdum oraya bir epey ağakkağıl adam geldi. Ağakkağıl diyen otayda karararım kendine, düşünüyor musun? Ağakkağıl adam geldi ayağını bilen. Bu da gelip oturdu da ayıptı. Ya absantka kayıda var, Karacagay'ın absantka. How much people are here dedi. Nece tane adam var dedi. Bu da fanak geldi de 55 tane dedi, 55 dedi. Onun yüzünden çek çıkarıp yankı her kime $100 yazıp verdi yankı. Ama benim yankı $100 aldım. O Amerikan ırk halkı как будто şeyle şulatlar her gün bortlarını yerken ünf vermiyor. Birin de bana katıştayken yöne yerden adama $100 pul vermek. Düşünüyor musun? Oturan adama. Ay onun dinçerlenip oturuyor. Ya çeki Luboy banka varsan o sana pul öğüt veriyor da. Onu adaçık nimettik oluyor. Yerine turacak bolup oradan iyiştirir. Onu ben atıfap var ya. Önünden çıktım, kapının ağzına karıştım da ser dedim. Siz şeyle ulu yaxşılık ettiniz dedim de. Şeyle ulu çoğumartlık ettiniz dedim. Size ne keyli pikir, ne keyli hıyal dedim. Size şuna iterdi dedim. Ay bu loh güllü. Loh güllü. O ne keyli dedi, çoğumartlık dedi. Men bağırıyor o dedi, $5,000-6,000 çıkaran olsam dedi. Men dedi, köp vakitten mer adamların yılgıranını göremok dedi. İnnem dedi, öğüdümün sebep bolup dedi, son yılgarsını gördüm dedi. Ana şu da innemin korkağıma $50,000'dan hem köp girdi, salla dedi. Düşünüyor musun işte? Düşünüyor musun? Adamın yılgarsını görmek için öz yüzüne elini sokuyordu. Düşünüyor musun? Ol üyütküsü kalk, Men son Gruzya'daki bolan vaka, yankı İtalyanlardaki bolan vaka, suatları iştiplardı, pek şeyli halkanlar yenip boğum diye fikir kellerine geliyordu. Hep olur, şu edebiyata, milliliğe, öz yazıcısına bolan hormatu var. Benim şu yaşımda değil, benim 70 yaş aparayan adam onlara sonra kendimin işten rahatım derler. Olur bir oturup birleşen, biri kendine yüreğinde bir simpati artıyor da, sol adama bunun hormat artıyor. Sonra duruyla oklar. Sizden gepleşmek şeyle kovuyu neyme deysen, öğüdünüzün kovu olduğunuz için men şeyle derin ya. Gör o soğuğalı kaputta karası oturuyor diyorlar. İnçelik bilen. İşte o intelligensiyanın katı nemeliğiydi, katı nemeliğiydi. Sen birinin bir daha soracağını çıksan, o da senden bir daha soracağını biliyordu. Ay yol soracak, başka bir daha soracak. Sen beni anırdan geliyor, salam helikten öngürtü. Men sen nerede beğenir bilirken diye. Nerede beğenir bilirken diye. Düşünüyor musun? Adam beğenirmegen soğuk istiyor Türkmençilikte. Soğuk, sen ertir, onu görebilen oğa sen. Şu gün görüyor, sonra nerede sen öz beğeneceğini nimetler bilecek diye. O bana gayrım, o tayda denediminde yine son tutup bilmek gerek. Sokakları tutup bilmek bilmeliğim gerektir. Düşünüyor musun? Denediminde nimeden yerinde sana bir üyütküçlük nimeni bir yerde düşünüyor musun? Men şu tezilen tehotoşluk tayarlayacak kolumda sizin kitaplarınızı gözlerdim ben. Asıl sizin hiç kitabınızdan çap olman eken. Yöne inni beğeniyen zatım Atavatan Türkmenistan jurnalının yakımlı atlamalarını sizin eyen bir kitaplık yığınlığınız cemlerine diyen men fikrimçe ödem yoyulman şeyle soğuk iş ettiler Atavatan Türkmenistan jurnalının eden katı bir soğuk işe dip fikir eden ödem elektron görünüşünde internetin el yeterli okucuları men şu bilenem sizi tüytürükten kutlasım geliyor. Sağ olun. Ay bir yazgı zilen rast bağlar ama bir şeyler Google'at almalı bir şeyler. Yine ödün hantama bolmalı. Yine sen bir radı bilmeliler. Sen dünya bir radı vermek için ödün ilki dünya bir radı vermeliler. Düşünüyor musun? Ödün sen ilki şu dünya bir radı vermeliler. Sen nimet verip. Ondan sen dünyadan hantama olmalı. Arada hayat öngüraktı. Bir yazıcıların biri, halk yazıcılarının biri. Ben almalı ratların hemmesini aldım dedi. Onun, ay benim oturuyorum, dedim çıkarmam oturuyorum. Sen vermeli rahatlarını verebildin mi diyeyim geldi de. Ay onu diyemedim ben, kanişte diysen kovuluk derler. Onun
Şuna ödünü türbasına yeten adam yarı hükümünü kabul etti de men almadan demeden Yok, nimede tüdünden bölýän bolýany. Men bunu nämeden gozgadym bu pikiri? Men dogry düşündüm telegörjüler. Men sizi barada söhbetleşik taýarladyk. Onu Atawatan Türkmenistanda da tedin ýörüýte hekaýalaňyz gidip dur ýazylypdy boly. Men kän adamlar hakkında söhbetleşik ýazdım. Şolaň içinden hem okujular özleri her kim öz gyzyklanýan, hormat goýan ýazajy, şahyry, tynyga dostlatlary bar da. Siz bilen taýýarlan makalamdan soň men özüme de kän jaňlar geldi. Onuň ýörüýte bir asped oglan buğaymak ýasap soğugat geldi. Diňe şunu ýerben dagan ýadan üçinlik getirdi de bir elbetde ol bir guýguşygyň içine alyp gelipdir. Ýöne şonuň siziň adyňyz bilen bagly şonu alyp gelmegiň özi. Ine şul begenler siziň ýa bu siziň hormatyňyz. Onuň ýene bir ýagdaýda ine törane Sorogluny men adymdan dogaý salamdy. Ne dip bolsa. Onu döwlet diýe olaglanyňdy. Onuň ýene bir zat ine törane berdi hakkynda makala ýazamdan soň ýürüýte öýüme gelip okujularym bir aýat okap gitdi. Ine şuň ýaly bir sungat adamlaryny halkymyzyň özüni hormat goýýarlaryny gözläp ýürüýte. Men kim hiç kimem den men diňe ýöne bir özüm gowurýan, hormat goýýan sungat adamlarym hakkynda başardygymdan kagda geçirýän ýöne şol adamlaryň adyny tutup hormatlap gelip men aýat okamak üçin. Umuman gaýryn men üçin tätin şol tätin. Umuman mara gaýryn türkmen halky akylly halyk. Bilen aňrymyz ýatyr ahyry, bar tumuly işan ýatyr. Ýene ulu klasiklarymyz ýatyr. Bir akylly halyk düşünýärmi? Ýöne näme diýýärler? Bir hili uğru veren nokta, bir hili uğru veren nokta, bir hili bir ýene adamlar çıkar, ol hakynda hiç görünýär. Sebäp hormatly prezidentimiz Türkmen boljak bolsaň boldydy. O zamana dürüjçülük, erkin dürüjçülük etdiýdi. O zatlar etdi. O çıkar men çaksana ananýan. Ýöne bir şeýle bolmalyr da elbetde. Düşünýärmi? Ýöne men herki diýenim de bir şu adamlara bir hili bir ruhunu iterge berici zat gerek de. Ruhunu iterge berici zat gerek adamlaryň. Onu da döröjçülük adam. Döröjçülük adamlaryň. Ibinle şu döröjçülük adam. Ay olara ullakan adam gerek gel. Döröjçülük adamlar diýilýän zat öz içki dünýäsinden joşgundan dören eserlerini halka bagışlamak. Bak ol bara onu nähili bolýar döröjçülük adam diýilen adam. Bir hili seň ýüregiňde bir zatlar bolýar da. Eýer şu ýazyljak bolsa sen öz pikirini özüňden hem gyskanýan. Ine mende bolýan ýagdaýda sen iýle berjeksin. Ýöne özüňden hem gyskanyp bir goňşylykda gelýärdi, beginçilerde gelýärdi. Onuň kimdir biri ay plana ýerbendi planlaryň okudum diýse bar da, ol has ganat gaýyp gelýär. Düşünýärmi? Sen sebäp oň çyn ýüreginden okanlygyny sen bilýän o adamyň nemesinden. Düşün. Ýöne bir şeýle söz bar da bir ýöne okudum gowa kendik geçýän amma. Düşünýär, ýöne hakyky ýüregi bilen diýen adam sen tanaý oturdyň da nähile zatdygyny onda. Vay, biziň agente gowa adamlar indi dörer. Ene prezidentimiz tügüleme şu halkyň ruhun galdyrmak üçin, halkyň nemesi üçin nime gerek? Onuň ýa-da ýene bir zatda öň formatly arkadagymyz sözüne aýdýardy. Çasny gaýatlar, çasny kinolar bolmaly. O şeýle bolmaly diýetler. Eger şolar ýola goýsa, iki etse, üç etse güýçli bol. Ýa-da kineme ýazarlardan. Sebäp ol ýa-da kime modaşoň eýesi bolýan adam pul bilen bagly. Onu şeý diýe. Bu adam näme gowlatlar berilipdir. Yok. Ýöne bir nime gerekde? Bir halk gowlandyrmak diýilen zat gerekde. Düşünýärmi? Yo, mene begenýän zatym şu başda ozurken ýyllar men sizi görem akdym. Tebe redaksiýada kak aýryrym bolsa käwat bir salamlaşyp ýollyda duşýadyk da. Soňundan siz görünmäniriň soň ben gyzyklanyp şu ýerden daga görünen aksaty da siziň saglyk ýagdaýyňyz sebäpli içerik çykyp bilmeýändigini bildim. Şu tüýjül diabetde bar. Onuň
Şondan redaksiya barıp ağladım ol ay yol başlamada Matavatan Türkmenistan'a şu Yerven dağan yadalın hemen bir ruh taydan bir gollaw berdigimiz bolar. Şu yaşıl gelen akber etdi. Batırtıp gelmäge mümkinçiligi dem ýok ekenler biz onan bilemdi. Ondan soňra şu Atamrat ağa bilen jaňlaşdyk. Men telefon üstü bilen ýadyp alýan şuňa alap. Ýok biz begenlik görenmede. Ne tip bolsa inni tide gowy şu ýadýanda atlaňyň ýygy gider çykmagan ruhy taýdan tide ganat berýändigini bilýär sewer jaňlaşamyzda da eýen plan hekaýam çykdy dep begen aýdýan. Ya sag bolun, biz seýlan Hudaý seýlasyň, sag bolun gaýrym howada. Ay adam enki gögünne, düşünäňmi? Gögünne. Bu elge karamadandan soň bara hiç bu dawa jenjeli goşulmalar. Ol seýle hormatyn berseler al. Düşünäňmi? Ol halk gazetesi, beýle kıratların berseler al. Sen ýöne o taýda borjun ululýar-da. Borjun ululýar. Her gerek hekaýe adamdy men gorkup berýär. Geçen gerekden Google'a öğreten Allah canını hep düşünüyorsun. Adam diyen nimen bolýar-da düşün. O şo değil, beýle Diňe Google'at ýazmak. Maksat o sen halk ýazysyny almak ýa bolmasa başga bir hile almakdan. Maksadyň ilk şo Google'at ýazmak bolsun. Halk seni, okuçy seni, mustaqlan seni kabul etmegi barda. İkinci nowatda şo durda. Şo gerek. Mustaqlan kabul etmegi. Ay bolmazam şeylem kan men. Bolmazam şeylem kan. Dörüjülük diýen zat başga zat da Yerven dagy okap bolýan bolýan täsirinden çykyp bilen ak. Ay ýok, oturup bir şol eserin içine giýrenden soň şu ýadan awtor hakynda hökman pikir edýäňde. Onu mene köplenç diýende wa Yerven dagy şuň ýaly zatlary ýazmak üçin gaty tejribesi ýetip gaty kän zatlar. Şu Google'at ýazan adamyň bolmanyny ýüzüni göresiň gelýär. Okuçylar hak eter. Okuçy gıdıklanýar da. Indi şu az korkmanam duramok bir zatdan. Häzirki akymyň gelişinden. Sebäp diýsen şu toňky döwürdeken ýazgylykda hekaýatlar çykýan ýok. Şinem bir bir aý diýip bir çykýan adamlar bolýar-da. Indi men hormatlayan adamlar var. Atajan Tağan var. Ahmet Halmurat var. Cuma Hudaýoğlu var. Özüniň bir insonda şolar ýazyp bilýän adamlar da. Düşünýärmi? Şo ýa-da şol adamlardan başga bir çykyp barýan adam ýok-da. Mun gorkuly ýeri var. Bir döwür bolup geçer gon ýaşlar öňküler zat ýazyp bilmeýänler diýerler. Ýazyp bilmeýän ekenler diýer. Ana şol hemmemizde abidinde soňra. Düşünýärmi? Biz maksadymyz şu gepleşigi ine birinji gezek siziň öýüňde gelip ýadyk durşumyz. Ne tip bolsa ugrup tamaşaçylar gowja kabul etse, ne Cuma Hudaýoğlu ifam Atajan Tağan bilenem şoň ýaly öýde oturup bir saglyk ýagdaýy çäklerek ýaşyllamyz bilen ýürüýte söhbetdeşlik taýýarlamak maksat edinýär. Türkmenistan jurnaly ýürüýte şonu gepleşik müstü bilen bir halk köpçüligine ýetirmek maksat edinýär. Nesipdir da Yermen dagy. Ana şol adamlar var. Şol adamlara şu bizde de jurnalistika fakültesi var. Jurnalistler her ýyl gotaryp durlar, radio durlar. Şonu men öz pikirimde kanysda şeýle şu wagt Atajan ağa var, Ahmet var. Yine Cuma Hudaýoğlu görgülüňe göz gören ok diýip eşitdim de. Şeýle muny şol entek diýir adamlar da şolara bolmanyna bir ýaşuly hepden dogamyna bir sagat gelip bir sen okutma ýöne şu studentleriň öňünde idebiýat näme? Şu zatyň bir guruluny etip geçdiýsen barda. Şonu şolar ýakylan öýüllerim monça bolurlar, okucular ýa-da studentler monça bolurlar. Şoňa bir başga pikir bolar aýdýar-da. Başga pikirler hökman aýdýar diýler. Sebäp diýsen ýazgylar diýilenmär. Ine şu adına Gürcüler var, Gürcüler ýene urup gelýärse, Gürcüler var. Durmuşyň tragediýasyny humor arkaly ýazyp beýan edýän halk şu. Şonuň eserleri şo diýildi. Humor arkaly demeli geldi. Ene Dumbaza var, Orhan Panjakize var, onun Georg Abasize var, onun belki Çimkize var. 17 sahypa
Yöne katken rahatları veren adamlar da Arap klasik adamlardı. Yine Orslar var, Orsların klasikleri var. Bunlar suğrasını çekerler. Erki yazma kadar hemmelerden suğrasını çekip şehit yazarlardı. Daşar yurt yazıcılar var. Ne Ernest Hemingway var. Yine başka bir Dale Carnegie var. Yani Mark Twain. Bunun hemmesi, bunlar günümüzlük beyan ediyor. Her halkın özünün bir yazış uğurları var, yolu var. Düşünüyor musun? Onu soraklar Türkmenim o yazıcı olur. Bolor o kadar hiç iyi görürüz. Bizim anlayımızda ulu adamlar gerçekten. Biz solun nisli de, eğer solun nisli deyip bilen olsak, bizden bir rahat çıkmaz da, düşünüyor musun? Planlıya katili hinnay diyedi. Benim o diyen adamdan ben bilen de hinnadım. O nemeti zihindi, nemetini okudun diyorsun. Ay Türkmenistan adeta bir makarat çıktı. Moğollar adetine de bir makarat çıktı diye. Moğollar adetine makarat çıkanına o suratım var, hem onların ullarak dedi. Zihindiyle rahatın entek nemetine gir bilen oktan. Şimdi onun her şeyle o değil o da oldu ay onun. Zihin katı uçur oldu diye spaytalan oldum da. So kovuy erbet son ayrı etmesen. Sodatları liderlik etmesen bana. Son için şu ne diyeli, nece nimetleri mingret berseler kovu da, düşünen bir nimetler bersen. Düşünen şöyle etmeliler bunu. Bu ne diyeli, bağır adamın kazlarını bilmeli, kaneşine. Orada şu adamlar şu dir gelip görme, son kovudat yarayanlarını halka karar ediyor mu? Sonu kazlarını bilmeli. Sonra bir ağacı olmadı. Dünya hayt demek medet diye de. Köpçülüğün içinde adın tutulmuğu bu ulu bağıt diye düşünüyor musun? Yani onda da o yarayan adam, o yargıdan kesilliğe diye yazıyor onu. Sonra bir okucu sonra bir yakışıyorlaysa da şeyle olup durur da. Adam bir den derece neme yetilenine var, bağıtlığına yetene her kim şonun bağıtlı fırsatını görýärler. Ýöne şu bağıtlı fırsata yetmek için geçleýän bir mendiller, ýollar bolýar. Tiden tuweleme näme ýan gördük, artyklaryňyz var, gelin maşgala joňy tuweleme onuň okujylar tarapyndan bir gowut hilanýan ýazyjylaryň bir şoň öýde uly zat galama ýapyşyp, kagaza ýapyşyp öýdüňi bir edebiýat meýdanyna dörejilikde ornuny tapmak. Halkı esasen okuculuğunu, müştoklaryny bir sevgisini kazanmak. Ol ullukan derece ýöne şu geçilen mendil ýollardaky size bir himayet eden adamlar bollumy adam ykbalyna dörejilikde diýen siziň ugrukmagyňyz üçinmi ýa kynçylyk durmuşyňyzda gollan eden. Yok. Ay men ýöne sağalygymdan eýem şu özüm biluramdan soň men edebiyatı gowy uğradım. Yani o wagtda kitapxana var, soň içinde kitabın baryny 2-3 kere okandyryna çyksak bolup kitapxanaň içinde. Onun hiç kim neme bolmady. Eýem 5-nji klasda ýetemde mektep programmasy maňa gyzykdyr boldy. Ya men okuyan da eserlerim onun kän gowutda, güýçlüde bu. Onun maňa gyzykdyr bolýardy. Ýöne mektebe de barýardym, gaýdýardym. Maňa mektep programmasy beýle sebäp Brazilya'da yağyan yağışın muhtarı men için gyzyklanmady. O gıymylly hereket aňlaýany işlik diýilýän söz men için hiç ýeli olatlar biletmedi. Maňa täze söz, täze ideýa, täze pikirler gerek bolýardy. Şo diýildi. Siziň eserleriňiziň kahramanlary bir sanaýmaly adamlar ýalak. Ödem dowamly. Bu näme üçin beýle? Ay ben hemen şu ovamlık adamları, şu ovamlık adamları şular bilen, son için şunun ağıtları ulu dünyanı getirip bana şunun ağıtlarını getirip diyorum da, bu yankı içmeli var, baltak diyen, Yervenden kamgın yerleri var, oğullu var, o da kuyumuz var, o da güher gelince var, şo değildi de, şular var yaşatın yani de. Öýüňizde Yervent lakamyny almaňyz näme sebäp boldy? Ay Yervent'de şu Yervent benim oturan yerimiz Yervent'in ýaýlasy. Yervent ýaýlasy. Ene bir döwürde rayon bolan, ene şu raýonyň sentri bolan benim oturan yerimiz. Onun Yervent ýaýlasy da onun bir hili boldy da. Men şunu alamda
o bir nazar ağa vardı, bir nazar ağa ulu yazdı Oo. bana dedi, korkman neydi, Yervendin adını alaypsın o dedi. Adın kaptanı dedi. Ay yasulluydum. Tezregen bolmam mümkün, oğlunluk edenem bolmam mümkün. Alaydım ayşın bir yer kovurdum da dedi. Ay onun gururumuz kan alışmadı. Oo. Men almanı korkuptum dedi. Ay evet de. Sizin bağırlığınızda Karakolluk etsegen buryanır da deyip men alaydım dedim der. Sonra o vatlar nime olurdu? Televizyoniyede programı efire bolurdu onu Yervendi bilen gün söhbet deyip çıkıyordu adıma. Yervendi bilen gün söhbet. Bayram Pürlüf deyilen alıp barardı. Sonra onu da can etti. Beliydi, Yervendemediydi, ovados derdi, ay ballıyım derdi, şöyle derdi. Hem Yervendi, gün söhbet deyip çıkayan programlara, hem çünkün sürüleyen duruyor diyenliydi. Ay şeye diyerler değildim de, yalayanlar da bilmezlikten ne onun da benim onun. Kalan adamlar dedi, ben tanıyan tanımayan bana pata ver diyerler dedi. Sen neydi, men öyle adamım, o odasım ama dedi, pata ver diyen ok bana dedi, yeketiyorlar. Benim yasulluydum, önüm yükümüz ağır, ben mi sana yük bulmayayım. Birden pata verseniz, benim tamamını ödemesem, ondan yine de ödüyorum, etin yemek diye bir rahat bol diyeceğim. Ay, ben ağırlarım, suğudumlar bolur da. Yona yöne men bir rahat dedim. Sen dedim, payeman kan dedim, sen aramanların kan, sen dedim, oskolun kan, ne için yekece de hikaye yazmadın dedim. Hikayen yok dedim. Sonra ol bir söz dedi. Hikaye yazmak dedi. Yazıcı olurun bilenem adam haylayanır dedi. Kat'in kıyın zanırdır dedi. Hikaye yazmak dedi. Onun atacağı ağa neyme dedi. Proza ediyenem dedi. Hikayedir dedi. Yazıcı diyenem hikayedir dedi. Ay olur güçlü adamlar da olur hakkında diye yaxşı fikirde olmalı. Keyin halipalar bilen işleşipsiniz siz. Mehmet Seyit. Mehmet ağa da var. Ay olur bir hili neme diyene bir hili bir qoğdada qoğ qarayış veriyerdi. Qoğdada qoğ nemekleri ediyerdi. Bir şolor şin begencigi olurum ki özünden qoğ begen niyetler şinen şol qoğdat yapsan. Şu yerde sözünüz bölün men bir zat aytasım gelýän. Bir wagt ýazyjy Gurbanly çykydyryfyň öýüne ýazga barpdym. Birinçi edek diýen ýaly. Ondan sonra baramda şoň bir aýdan zady bar. Men onuň özüni ýazmak üçin ip bardym. O welin elke özünün öňünçe bile işleşen adamlaryň atlaryny tutýar da. Gyýdym. Bana neme bardyr? Atacan Negertif Badır, ay yine oradak Mehmet Badır plan şolor hasa münasipdir gyýdym ilk şolor ýaday diýip. Ondan soň seredip oturdum olyn şu halipalar şu döwrüň adamlarynyň köpüsi öz hakkynda yazmaga dip barýan bol yine bir özleriniň hormat goýan ýazgyçylar, peýerler peseken. Bir-birine hormat uleken, bir-biriniň üstünligine gowunyp bilýän adamlar eken. Soň gynansaň beýlekräk ýaşlar yeneler bilen gurundaş bolup neme dilýär bolyn, eýem planyny ýazjak diýip barsaň, ay onu ýazmaýsana, o plan. Eýem şu bir-biriniň aýagyndan atlaşmak, bilen ol nemeden bolup bilýär. Ay ne bileyim ne bileyim. Men bulan arasyny bölmek üçin edemek. Düşünýän. Ýöne neme diýip aýdaýyn. Şu wagtda çenli barda. Siz baňa ökse gowy ýazdy diýäňiz. Belki şeýle bolmamy mümkün. Okujylar tarapyndan men gaçkan sawurdyna münasip boldum. Men golum bilen isden adamlar. Ýöne ýüzüni görmedik adamlar. Şeýle. Ýöne o döwürde Anlagul narri ve diyen bir ayarladım var. Yok oldu, son geçtim o. Bir gün Razaklı'dan çıktık, oraya ay bir o da çıktı bir halanlaştık da arada ondan. Neydi? Yervendi mi dedi, ben Yervendi mi neydim onu. Yervendi ağa dedi, şu kapıdan neydi? Bileme giyip çıkıp dedi. Bir ağda oluk diyor, Razaklı'lar oluk dedi. Yöne
yazmak var dedi. Birinki bir häki dedi. Ýöne bir girip çıkmak dediler. Ondan o tedi bana aydan adam yok dedi. Mehmet Ağur derdi. Ütköşük yer yani. Onun gayrım dedim sen erkekler aydı bilmedik. Yüzün açtı aydı dedim da. Erkekler bunu aydı bilmediler dedi. Sen erkekler aydı bilmediler dedi. Ay inne näme diýip aýdaýyn gayrım bu käbir adam bir hili terbiýe aldy, bilmedi ötüye zat ötüye. Käbir adam gowa diýe, käbir adam şo gow diýilen sözünem gyskan. Ol hükmanam der. Gow diýen sözünem. Ýöne bir näme diýeli? Sen esasy ýazýan adamyň özü bilýär, köp zady özü bilýär. Onuň halk köpçilik bar. Şol ýüzüni görjeňem bellidir. Ömrüňe düşünýärmi? Ya bir ýene duşsaňam bellidir. Bir hili seni dünýede ýaşaryň getirýän, ýaşadýan zatlar aýdýardy. Ya bir hat ýaz görüp goýberýär, diýerler boldy. Onuň sen şolun hatyryna ýaşap ýörüň, hem adamyň gow diýmegi ýa sen maňa ýarady, sen maňa näme diýmegi o zatlar. Ay hükmanlar men maňa bildirilýär. Meselem kitabyň ýok, oň üçin maňa diýmedäm. Ya da sen narodny ýazgy däl diýilen pikir bar. Ya bolmasa başga şoňa meňe sebäpler diýjek bolýanlar. Ýöne halkyň şu halka eder beýatda ýigrenirmi de gepin aýtdy. Ýigrenirmi? O bir men almaly wagtlaryň hemmesini aldım diýip bir ol ýete kaputda eline uruşgany almaly wagt üçin wagt almak üçin elini alanýarlar. Özüm utan gitdim men şonu eşitdim düşünýärmi? Almaly wagtlaryny halky özüňe çek, halky özüňe gow goýdur. Dünýede näme şu diýildi, şu adamyň begenjini görýän kimdir birini özüň sebäp bolup begendir bilýän. Dünýe giň ýurt onuň seni şo zatlaryň özü eti gaty ul zatlar düşünýär. Mümkinçiligimiz kän, Hudaýa şükür, ýurdumyz parahat. Prezidentimiz gowy. Hudaýa şükür, bir de mümkinçilikler bar. Biziň ýöne näme ýalňyş şereketlerimiz bardy, biziň özümizde. Birek unutýan bolsak, halipalar ýatdan çykarýan bolsak, onu biziň özümizde. Yok, halk, massawy halk undano. Massawy halk olar ýüregini göterip berdi. Sen ýazdyrýanam şoda. Sen ýazdyrýan şo kimdir birinin nemedyen diyen türü ýene gowlat ýazaýyn nedir ýa-da düşünýärmi? Mene o derli yüreğimde neme abi saklayan aldım. Diyem halkımızın şu milli kımmatlıklarına bolan bu sonuçumuz hemmesinin coşkun eserlerinize görünüp dur. Şo değil. Doğru köp bolsun eserlerinizin canınız sağ bolsun. Ömrünüz uzak bolsun. Yeriniz dağa devletli ocaňyza geldik. Mehman bolduk. O biraz ýat etdiğim bağışlan. Yok. Aytam adam uruhat çylýar gowy neme. Sağlık bolsun, etip bolsa. Özüňiz redaksiýalara gatnap en keňi ýal Nabdı kelsen. O işgärler öyle ýerine kän derejeli güçlükler ardy etýär. Sağ bol gaýdym. Bir filan Hudaý hiýlasyn. Şeýdip gelmeňi uly burzat men üçin düşünýärmi? Döwletiňiz artsyn. Maşgalatyňyz agat bolsun, toýda gatnaşaly. O ýaşlan galam ýiti bolsun. Düşünýärmi? Onu ýene goşýar Serwen daga şu ýerde. Gyzyl Kurtty hekaýaňda esasyna film düşür. Şu filmi ene biziň dörejelik toparmyzyň işgärlerim gaty gowurupdyrlar. Şu filmiň döreji eseriňizin. Şu hakynda da diýe goşaýyn diýe Gyzyl Kurtty dünýäniň kän döwletlerine de baýrak alan film. Gaty täsirli. Onu şekilläýdym da şondan böyle geçiripdirler. Gaty täsirli, gaty gowy. Indi men sadece bir zat aýtmary bar ýa-da Gyzyl Kurtty'ndan soň. Gyzyl Kurtty'nyň men hekaýatyny ýazdım. Şonu hekaýa edip ýazdım bolýan 2 ýyl saklady redaksiýanyň biri. 2 ýyl saklady da aýtdy. Bu neydi? Diňe uruş döwrüniň temasy diýdi. Uruş döwrüne berjek diýdi. Men bolýar diýdim. Ýeňiş güni bayramçylyga berjek diýdi. Men bolýar diýdim. Anyň ýeňiş güni ýetip gelýän bermediler. Onu mun näme üçin bermediňe diýdim da, şunu näme üçin bermediňe diýdim. Munno diýdi sen näçe şu Gyzyl Kurttyny diýdi. Neme ömrü tünçä diýdi, o daýra diýdi, atlarsyň diýdi. Kurtty diýdi, bir ay 40 gün atylýar diýdi. Ýok, bu gaýrym diýdim, bu şu hekaýaň üýünü näşo diýdim. Şo şeýle boldy. Ýok diýdi. Ýagnaklarda diýdi, hekaýa Kurtty bir ay 40 gün atylýar diýdi. Eger men şunda bersem diýdi.
Ben bana dedi, o yukarıdakıların diyen etmediğim oradaydı. O yanaklar bilen çeper eferi Gari. birbirine nokta. Sen ayrı sayılı dururdu. Ay boğulaydım sana var ervesiz aydırmadım bu sebeple. O kurtan ayırdı dedim, başatkı jetsene moror on dedim. Yani başatkıç dedim bizde bir hihret çeken diyen yer manin mi yerler dedim der. Onun bunu o odun jurnarı var yani, ayınan kaldı. O baran vaktim gün verdiler onu. Şimdi şu hikayen kino var mı ne için deydin der. Düşünüyor musun? Bana şu tarzdan kino stüdyodan bir ayarladım can etti. Bana millilik gerek dedi. Bana millilik zat gerek. Olur şu Kürt'ten orada şu millilik duruyor dedi. Ben ne dedim? Millilik kan eserlerin millilik kan dedim. Yok dedi. Şu Türkmen'in nemesi bilen. Ay onlar tutar yatarlar demem onu uğrattım. Bunu uğrattım onu şu vaat onun şöyle tutuptur. Şu yankı şu nikah telpene nikah eliyadat diyen vardı. Ay onun şeyle şunu kino çekten bol verdiler. Öyle ben o vakti havarımdan mı yok vardı diye. Yok o kabul etti. Onun sonu etti. Şu sadece onun o saksalih diyen adam var. Bunu sonu rejissörlük etti. Onun kino oldu. Yine son kinonun yankı senariski nimeti var. O başkadı. Şu anla yüksel bir hildirak ahengde alınıp gider. Anla yükselin o Yine böyle. kayta kovul pastalyonu diyen mi? Pasa onu vapşa o nimetin o kadar o vapşa üç küçük böyle hatta. Yine film kovu çıkıptı. Ay ama film kovsuk ya bunu tema bu işler. Güçlü. Tema bu işler. O eserin sizin kidiginen bilmedim. Birinci şu teleyayılımda berilen ne yem uvakka deydi olin. Dine yerven dağın eserdir deydim de göneyem şu kahramanı. Çorum doğru çıktı. Ay hur köp bolsun. O sağ ol. Benim aklım bundan var. Ben yüreğimden oturdu. Ne tip bu? Vakti bırakana. Hakiki durmuşta bolun vakan esasına yazarlar. Yankı Nuri ve Cediyen bizim karnasımız, karnası ne mi? Toğdan 4 yaşap dünyadan gitti. Bu ürlülü oldu. Yankı Nuri ve Ce. Ürlülü oldu sonra adamlar ne edip yegirlik çıkaracaklar tip var ve men ülmün niptir. Hasan şirinler darran vakti onun dünya bilen hoşlaşar niptir. O ne mi dedi? Etek mayayını darriyada şirinlik bir özümlük var. Ben sonra giderim dünyadan, mal ülmür niptir de. Ayrıca yani şu mayada gitti de dünyada. Onun yani merhum zaylananına hiç idran yok da son yönü nimeti için, söz için son aşağını filmini düşürdüler. Onu kinoda onu görkot bana nokta ölüm yetim olanlar derler. Ya da hikayesinde vardır şu. Onun sizin yine bir daire tiyerleriniz var. Şu eserin adını ütködayel yerven dağ edil şu minutun içinde şonu edil öğreden okvap attap bilen söz başı. Ay o da bolmasan sen yervende bolmursun ha. Şinen mi? Ben yani adam bütün ömrün veriyen de. Ömrün verenlerden her bir akşam kanında sen çünkü şu eser yatır. Şu dünyada ne men sen sayla alacak dedi. Yine de şu Allah ne için ömür verse yine de şu hikaye yazacak. Ettirin geliyordu o. Ya bu ömür vereni diyen yol yönüm bunu karar getirmeliler. Bunu urkaçmalılar. Geldin mi yüreğin bilen çözülmeliler. Hemmelat o. Hemmelat kovulmalı. Yerven dağa. Yine kovu kıdıklı sohbetleşlik ettik. Yine şu termiz Atavatan Türkmenistan jurnalının adından kıdığıncak çay içersiniz. Soğuğat. Hava yine. Ondan sonra bana makul hizmet tercüme merkezinin himayetkarlığını soğuğatam kabul edip biliyorsunuz. Geçerek soğuğat yatıgar. Tanrı alkazın. Bir şeyden hunda şeyler. Toyda da uşalım. Bu diye sağ olun. Gelin sağ olun. Ömrünüz uzak bolsun. Teyze eserleriniz bilen okucular müştaklarınızı beğenip durmanız arzu ediyor. Sağ olun. Ocanız avat bolsun. Toylarınıza da uşalım. Uril avat bolsun. Sağ olun diye.